Salam edýdi watandaşlar, sagyryn oturanmysyňyz, edýdi telegörjülerimiz. Siziň her biriňiziň maşgaly ojaklaryňyzda jan saglyk, gyrysgaly döwlet, bereketlilik, bagtyarlyk arzu edýät. Biz bagtyar zamanynda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutumly işler mundan beýle ömrü waç bolsun. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen mehriban telegörjülerimiz sabyrsyzlyk bilen garaşan gepleşiňiziň täze sanyna tomaş etmäge çagyrýar. Edýdi watandaşlar, biz bugun dörejülük toparmaz bilen sazyň, mukamyň ýanglanýan ojagyna mihmançylykda hatdaky paýtagtymyzda ýerleşýän Maýaquly we Adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň kompozisiýa kafedrasynyň uly mugallimi, Türkmenistanyň sungatda at gazanan işgäri Suhan Töleýewiň Agdybir ojagyny, hojalygyny maşgala agzasynyň arasyna mihmançylykda Suhan aga bu günü bir şeýle ýyly mehr bilen garşaly umuman şu maşgala gelenmizden eýem bir mehribanlyk, güler ýüzlük bizi kalbymyzda gurşap aldy. Şoň üçin Suhan aga size köp sag bolsun aýdýar. Fiýle hormat edip biziň ojagymyza gelipsiňiz. Ine şunuň öňünde biz üçin uly derece, uly awray. Ona näme ilki bilen söhbetimiz tanışlykdan başlaýalyň eger mümkin bolsa. Ine men gapdarymda oğul senem, onuň öz hünäri Lukman. Oğul senem gelneje näçe çağan ejeti? Biziň 5 çağamyz bar. Hawa olardan ulusy Maýa saçylyk ordan orta mektebi tamamlanan soň uniwersiteti tamamlady. Aspiranturadan soň ol doktorlugy gorap, ine ol saçynyň doktory wezipesini alandan soň gapdaryna molumçylyk etdi. Ösasy öz onuň öz hünäri fortepiano çalmak. Şeýdi bol türkmen sanlaryny ol daşary ýurtlarda öz konsert programmalary bilen çalyp, şu konsert programmalarynyň içinde hökman türkmen kompozitorlarynyň eserlerini ýerine ýetirip türkmen sanatçyny dünýä ýaymakda özüniň goşandyny goşup ber. Şeýle hem şu fortepiano çalmaklaryň türkmen milli usuliýeti kemala gelip şu türkmen kompozitorlarynyň eserlerini şu daşary ýurtda çağalary okudyp şol türkmen sanatyny nähil çalmaldygyny öwredip ber. Ine ol biziň uly gyzymyz, ine ikinji gyzymyz Aysenem häzirki ykdysadyýat we dolandyryş institutyny tamamlady. Şondan soň ol şu ykdysadyýat orundan Ýaponiýada ilki aspiranturada okap, soňdan soň doktorlugy gorady. Şeýdip ol ykdysadyýat orundan filosofiýanyň doktory boldy. Ine Süleyman biziň uly agtagymyz, Aysenemiň uluja ogly Süleyman häzir Aşgabatda 4-nji synpda okýar. Ine ondan biziň 3-nji gyzymyz Ene olin artda kalan öýdýän. Men ýüzlenemde öz eneme ýüzlenen ýaly, sen ýüzleneňde öz eneme ýüzlenen ýaly, şeýdi ondan ene diýip at takdyk. Resmi taýdan adam eneme. Evet, ordurmuşda da biziň enemiz ýaly. Jurnalistika ordan hem jemgyýetçilik gatnaşyklary bölüminde 2 ugur boýunça uniwersiteti tamamlap, soňdan ol Günorta Koreýada aspiranturany okudy. Siýasatçy ordan. 5 çağa diýdiňiz, ýene-de 2 galy. Oğlum ady Akmarat, ol kinematografiýa ordan. Ol hem rejissor, hem prodüserlik ordan uniwersiteti tamamlady. Soňdan aspiranturada okudy. Biziň çağalanmadyň hemmesi şol 27-nji orta mektepde okudylar. İnglis dili ýöretýärleşdirilen, inglis dilini gapdalynan fransuz dili öwredildi. Ya bolmasa hökman ikinji dil hökmünde nemes dili öwrenmeli. Ine biziň çağalan. Siz şolar ýaly dile bolan okyplaryny özüňiz duýansoň, olar ugrukdyrdyňmy ýa olaň özleri höwes etdilermi? Men aýdy
diýeýin. Aslında men özüm ýaş döwrüm şu ingliz dili fakultede tapşyrmakam diýedim ilki. Lukman bolmakam. Hawa Lukman bolmakam. Soň ýöne iki pikir elmidam aşa mektep döwri kellem daýlanyp duruş ingliz dili höwüsüm bar. Fe mektepde de men ingliz dili höwüslenip goýadym. Siz özüňiz haýsy mektepde okudyňyz? Men özüm 3 mektepde okudum. İlki 39-njy mektepde okudum. Paýtagtymyzda mı? Hawa, paýtagtymyzda 39-njy orta mektebine. Soň onu türkmen mektebe geçdim men. 23-nji orta mektebe geçip onu 20 ýaşa geçirdiler bide özleri bölüp şeydi ben 20 ýaşynjy mektebe oturdum ben. Bu mektepde okapdyrsaňyna gelneje bir. 20 ýaşynjy mektep, türkmen mektep bolandan soň o biz birinji uçurum bolup çykdyk şu mektepden. Neçinji ýyllarda o? 70 ýaşynjy ýyl. Ha. Onuň diýmek siziň şu çağalykdan dillere bolan okuýuňyz ýa-da bir höwüsüňiz çağalaryňyzda şol arzuwlar hasyl bolupdyr da. Körp oğlumada Allamrat. Onun höweseden uğruy, nebit gaza urdan. Men ýene bir dat goşasym gelýär, biziň gelinimizden bar körp oğlumuz öýlenen Allamrat. Gulgumay diýen ýoldaşy bar. Olam häzirinde doktorantura okuwa girdi. Öz käri biolog. Häzirki döwürde ýaşlaryň dünýä garaýşy, ilim bilim düşünjeleri has giň diýip aýdyp bilýär. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet tarapyndan olaryň bir näçe dillerini erketmekler üçin ýa bolmasa öz tejribesini daşar döwletleriň içinde baýlaşdyrmaklar üçin, ýani bilim alandan soňra ýa bolmasa daşar döwletlerde ýokary bilim almaga da Gahraman Arkadağymyň ýolbaşçylygyna ul mümkinçilikler döredilýär. Bu näme? Ýaşlara bir dünýä çyk. Dünýäň adamlar bilen deň derejede aýakdaş ýöre. Sanly ulgamy aklyňa, öz durmuşyňa, umman döwletiňe ornaşdyrmak üçin sen bir öz goşundan goş diýip öwredilýär. Ene şol hormatly Arkadağymyň edýän tagallalary bilen häzirki döwürde ilyma, bilime, uly üns berilýär. Şo Türkmenistanyň özünde de aspiranturalar açyldy, doktoranturalar täzeden açylyp, ýa bolmasa biziň ýaşlarymyz daşary ýurtlarda, ýokary okuw jaýlarynda okuýarlar. Ene şo zatlaryň hemmesi şol biziň häzirki döwrümizde edilýän aladalaryň hormatly Arkadağymyň şo öňe sürýän fiýasatynyň netijesi diýip düşünýärsiz. Suhan aga, siz mümkin bolsa çağalaňyzy ýatlasaňyz, nirede we nähili geçdi? Hawa, çağalarym Marwiraýatynyň ýolutyn etrafyndan kakamy geçeler. Daýhan adamlar birden öýren gyzykly geçdi. Ýatlara pursatlar kenmi? Ýatlar, pursatlar öýrenken. Ene siz näçinji çağadyňyz maşgala? ben öýde ikinji oğul. Bir 4 oğlum, 2 gyýyt oğlum.
da köl vardı. Su hoğdanı alol. Ine şeydi ondan ilki çağa dövrümde şu tayda suya düşüp ya olmasa balık tutup şeydi ondan kılıklı fırsatlar. Ta okumağa hem sport mektebine katnamağa da. Soňdan saçylyk mektebi açyldy. Saçylyk mektepde akordeon oradan okuduk. Sport diýdiňiz bol ilk häzir sada geçmek kan haýsy sport görnüşine meşgullanýardyňyz? O da var suwda yüzmek oradan täze bir şuňar topar açylypdyr. Ya bolmasa bir gurnaň açylypdyr. Diýseler biz şoňa ýazylyp şoňa gatnaýas. Oňa ýygynan ondan ýeňil atletika diýen açylypdyr. Ýanymyzda şol ullakan stadion bar. Stadionda elmidama pök goýnap bizimki ýöne bir çeper höwes jöňlen derejesinde de bar. O waňyzda bir zat açylsa, gurnaň açylsa, hemme ýerde biz bar şo taýda. Onuň saçylyk mektebi açylady, ýene de saçylyk. Saçylyk mektepde hemmemiz şol sınıfyň oglary ören agdy bir. Haýsy mektebi onu? Ýol eteniň birinji orta mektebinde okuduk. Ondan başga da menne bir saz barada ören bir täsirli bolanlar mektebiň orkestri bardy, üflenip çalýan orkestri topar bardy. Onu çalýardyňyz? Hawaş, on sınıfyň gutoran oglanyň tüýdügi boş galandan, indi şo tüýdügi bir çalmaly, notalarda atlar bilemden soň, malum, sen şo tüýdügi çal diýip meni şo tüýdüge geçirip, ondan şeydi ondan bir näçe tüýdükler çalyp, şo orkestrda turba bolsun, ýa bolmasa bariton bolsun, şo esas tüýdüklerem çaldym men. Onma diýmek Suhan aga çağalykdan orkestr üçin niýetlenen saz gurallaryny erketmeňiz siziň kompozitor bolmaňyza getiren bolmaly. Aşgabatda Daňatar Öwözow adyndaky Türkmen döwlet saçylyk mektebine horuň dirijori bölümine okuwa gaýtdym. Siz özüňiz şonu öňünden gödöňüne getirýärdiňizmi şu Aşgabatda gelip şol urdan okaryn diýip? Ya birden tötenleýin bolmaly. Şol hatlar dogry tötenleýin boldy. Ýöne çağa döwrüm sen Aşgabatda gidersiň, ýa bolmasa Aşgabatda okarsyň, ýa bolmasa Aşgabatda ýaşarsyň diýse men hiç ananmadym şoňa. Men 16 ýaşymda okuwa gelemdi. Hüner urdan Genrich Stanislavich Drzewski diýen bir uly ustadyň elinde okudum. Ine şol adam maňa saz urdan urukduran adam diýip hasap edýän. Saçylyk orta mektebinde okap ýören döwürlerim bile okuyan oglanlarym aman agaçyk funganna saat düzmeklige gatnap başladylar. Ondan soň şolaň uğruna menim höwes edip ondan saat düzmeklige gatnap başladym. Ýöne ilki siz okuyan nöwrüňiz horuň dirijori Horuň dirijori bölümde okap ýören wagtym, ondan onuň ýöne bir gyzyklanma görnüşinde. Soňdan menne kompozitor bolmak höwes göredi. Saat düzmek uğrundan ilkinci edimlerini Aman Ağacık bilen Recep. İlki Aman Ağacık'ta başlatamam. Men ilkinci halipam saat düzmeklik uğurdan Recep diýip hasap edýän. Sebäbi düzülende saatyň mödüniň bir anatomiyasy bar, içki guruluşy bar. Ine şu içki guruluşyny öwredip, ondan men gözüm açan adam şol. Nähir düzülýär bolsa? Meselem men hiç wagt saatdan başym çykmaýar. Ay onuň özi elme damada şol ýüze çykyp duran sonra bol nähil döredilýärni bir aýtmak ören kyn onay. Ay diýerler, alham diýerler, saat ötjek diýip başyna geçeniň bilen kawata ýekece sahypada ýazyp bolanok. Kawat bolsa bir oturanyňda bir näçe sahypalar ýazyp goýberýär. Dünýä berli kompozitor
Pyotr Tchaikovsky. Olayda alhamda ören feyrek mihmançılığa gellädi. Demek mihman ýaly alham. Alhamda mihmançılığa ören feyrek gellädi. Galan wagtyda özüň zähmet çekmeli diýip daýar. Ýüz götürümden bir götürümi näme alham diýip hatap edilenne şu Tchaikovskyň aýdyşy boýunça galan 99 götürümi seniň öz gara zähmetiň. Oğul senem gelneje bilen siz diýmegin Aşgabatda geleňiz soň tanışdyňyzmy? Biz Maratoýa gitdik. Onu oğul senem gelneje de Maratoýa barpdyrmy? Oğul senem jorasy durmuşa çykdy, öýlenen oğlanyň biziň dostumyz. Onam oğul senem gaýt tarapdan bizem oğlan tarap ýaly bolýardy. Men bir gyzykly pursat size gurrun göresim geldi-de. 20 ýaşanna ýaş toýuny berlendi. Biz näme talyp oğlanlar, onam şu döwürler ýanky gurrun gören Recep diýdim, bir gaýdlaryň ýaş toýuna zatna gideninde sen näme sowada gidýärdiň zat diýdi. Ay mena diýdi, bir aýdym düzüňe bark gidýärdim diýip. Şeytan menem pikir etýän be. Aýdym düzüňe gitsem, ondan ol ýaş toýdy. Adamlaryň kän üçen ýerine bolup düzen aýdym aýtdyseler men ona sesim kän bir lawazly bolmandyň. Men şu aýdym düzmäňde fortepian üçin eser ýazaýyn diýdim. Ona ýazdyňyzmy? Şol eseri ýazyp, ondan kagada dolagada alyp, gapdanda da bir gül äkidip, ona şeýti ondan gowşurdum. Zadyň ady näme diýip atlandyňyz? Şoňa sadly sowat diýip. Ona oğul senem gelneje näme hil gördüňiz sady? İlkinji gedek dinleýäninde. Doğruyu aýtsam men düşünmedim ki men özüme saat çalyp bilemem. Soňra biziň goňşymyz pianist, men oňa çalyp gördüm o taýda. Ýöne ilk suhanaga çalyp bermedi. Yok, onun ýöne ogy çaly bolýar. Soňra suhan çalanna ikfan türlü saýda. Diňde. Yok. Çok ýygyň çalyşyna hem men çalyşyma geldi. Atla başga düýünden başga. Ol diýme ol haýsy gow çaldy. Elbetde suhanın çalany nimede hakyky. Şol ödüden taýdy. Şonu haladım. Doğrudan haladım. Onun suhanaga çalansoň haladım. Onun suhanaga häzir şo sady çalyp berip bilersiňizmi? Ay umuman onun bäri 50 ýyl töwre kwat geçdi. Hawa. Ne ýöne men soturny görkezip bilernem. Onu biz sizden haýyş edýär. Öňünde pianino da bar. Hawa çalyp berer men. Suhanaga ýanky sadyňyz bir günne dören sadmy ýa bir neçe sagadyň içinde dören sadmy ýa bir neçe aýlaryň dowamyna dörenmi? Bir pursatda dören sady. Hawa. Onuň öýde bir degişme görünüşinde ýazylan sady.
Onu ol senem gelince şu Tuğhan ağan dörödün saat eserlerinden iň täsirlisi sizin üçin. Hemme dadlarynam hali. Şu düzünlü bana düşündürýär. Şu duýgularyny, ine mysal üçin şol bentlerde şol üzülýär, bu tarın kirşi. Ine şonu ine nüştaýdy häzirde. Özüm bir hil torgunup gidýär-de, onuň beýle kysaýna uzuklar, men dogry maýtam çahasyny be garaşanlarym şu sada uzuklar düzesmeli, üçgidmi başda, teberşe üçgid bar da şu rowayatda. Onuň benim şu garaşýan bir hil haçan bir näme derkädi, onuň başlady ahir, onuň düzdüği hakykatdan hem şonu Moskvada da çallar. Tuğhan ağa enneşe biziň diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem dünýä belli kompozitorlarymyz bar, türkmen kompozitorlar bar. Indi siziň şol kompozitorlyk boýunça okanyňyzda şol belli kompozitorlar bilen bilekän işleşipsiňiz, şolaň ellerini tälim alypsyňyz, okapsyňyz. Siziň şu saat ýazmaga bolan höwesiňiz şol kompozitorlardan tälim alanlygyň sebeplimi ýa-da bir şu saat ýazmaga bolan hyjyňyz diýip düşünýäňizmi? Şu Türkmen kompozitorlaryna degişlilikde men ýa aýtşym, men Aşgabatda 70-nji ýylda geldimden. Men gowurýan kompozitorlarymyň biri Daňatar Öwedow. Ene şu Daňatar ağa ýa 66-njy ýylda ýok bolan eken. Ene men Daňatar Öwedow görmedim. Ýöne Daňatar Öwedow özüm ödörüdüçiligi bilen biz şolaryň düzen saadyndan öwrenip men Daňatar ağanam öz halypam hasap edýän. Galy bersede şu Daňatar Öwedowdan başga hemme türkmen kompozitorlarynyň hemmesini men gördüm. Ene men Sonowat institutda okanymda men Öli Muhatypyň elini okudum. Ene Recep Allaýarow men halypalarymyň biri boldy. Men elime dama şol Moskwada okuma arzu edýärdim. Nesibem çekip soň Moskwada kompozitorlyk urdan aspiranturada okanymda Yuri Aleksandrovich Fortunatov, ondan Mikhail Ivanovich Chulaki, şol adamlaryň elinde okap, halypa urdan men özümi dogry batçywan hasap edýän. Şoň halypalaryň elinde okadym men. Senem gelince nähil janrda kıtalar dinlemek halaýaňyz özüňiz? Men dogry aýtmam şu ilk toý edemizde biz Moskwaga gittik, şonu uly teatra bardyk bilen. Şonu gaýny diýen Hoçtyranyň baleti, operany gördük. Şonu şeýle täsir alyrdy şol. Şondan soň meni ýam operada, baletta da
Ýam gyzyklanıp başladym. Onsoňam ýene bir zat opera balet barada gurun etdik. Indi men aýdaýyn. Bir döwürde çağılamda her 3-nji gün Tuğhan konservatoriýadan, kitapxanadan şol ýazgytyny getirýärdi. Hawa ýyjy ýazgytyny getirýärdi. Şo her gidip bir operany görkezýärdi çağılara. Ilki okat berýär. Ilki ýokman bizde libretto kitap bar bizde. Şo kitapda oturup ilki hemme üýşätdi, onuň okuýar, kakasy düşünürýär. Umuman şol her neme şahsiýet bardy gurulýar, ondan soň oturup görýär şu operany. Aslynda men aýdym bilýän zat şu dörejli adamlar bilen ýaşamak, umuman hemme dörejli adamlaryň durmuşy bir meňdeşek, bir olaň durmuşy täsin bir üýtgeşip, sebäbi men Tuğhan bilen şol bile durmuş gurup başlanýandan soň opera balet umuman bizim büyük şahsiýetlerimiz barada. Dünýä bolan düşünjäňizi Ütgödi. Dünya görmey tutkun kalsan bir künçtey. Dünya görmey tutkun kalsan bir künçtey. Bada paydek yer yüzüne geldim tut. Sınma sınlarımda hindi hevesler. Olan olmuş hünerleri bildim tut. Ulugyzyňyz töweleme maýy, ol professional derejesinde saz ustady diýip aýdyp bolar. Sebäbi ýan kakasam aýtdy. Dünýäniň bir neçe ýurtlaryna pianino saz guralyna türkmeniň sazlaryny, dünýä belli klassika sazlaryny ýanglanýar eken. Indi beýleki çağalaryňyz sazda bolan okuyuplar näil? Olaram saz çaly bilýärler. Dogry aýtsam, kiçirek wagtda ikisine gatnatdym. Fasçyk mektepde. Okuwlarynyň daşlary. Şo sazda pianino gatnadylar. Bir ýyl ýöne ondan Tuğhan aýtdy, maňa pianino ýetmedi diýdi, sen çağalar şeýdip. Hawa, beýdip gatnaşjak bolsam diýdi ýöne, aýtdynem aýtdy, men skripka gatnadym diýdi. Ýöne, soň seredip otursam şeýle bir surat çekmäge ökdedi-de aýtdynem. Ondan surata berdim. Ýetjinjekler köşke. Demek aýtdynem egerde dowam eden bolsa suratkeş bolup bilerdi. Men mydama diýdim, gyýdym, sen surata ökde, sen hökman dizayn bolmaly. Ben çağalama aslında hemmetem özleri isläň ýoluny özleri saýladylar. Elbetde men durukman bolany isledim. Ýöne çağalar Gynansak da bolmadylar. Ýöne suratkeş bolanlar bar, jurnalist bolanlar bar, siýasatçy bolanlar bar, ykdysadyýetçi bolanlar bar, nebitgazy ogurlar bar. Saz, ýene bir ýetmeýän huner olam aýdymçy. çağ haken aýdýarlar aýdym. O çağa wagtymyz kakama mejinin bir köp aýdym öwredýärdiler. Hatta ýadyma düşe 5 ýa 6 ýaşynda aýtara gündere gepleşirine çağırdylar. Şu gepleşikde aýdyp aýtdyk, maýa pianinodan çaldy. Kakamın hudusyny aýtdym. Ondan şo huda aýdymy kakam öwretdimi? Elbetde, kakamın aýdym ol. Kakamın ýadan kary. Ondan şu adam ýatlaýanmy, şol aýdymy öz çağaňy ýatyraňda. Hökman, her gece öz oğlum aýdyp berýän şol hudyny. Benim ýadyma düşýär, biz 1-nji sınıfdadyk. Maýa 2-nji sınıfda, 6-njy mektepde okaýadykda, şo wagt bir çäre öwlan edildi, goşgaý baletler. Ondan bir ýerden mekteplerden gelen çağırar, çykyp bir-birden
hemmesi rus dilinde şoğur goşken aytýarlar. Şoğat geçilen goşgudur da hemme çağı şoğur goşken aytýar. Bir de iki bolup çykdyk da bizim surat tepkirini aytdyk. İkili dilleşip barıp şonday aytdyk. Bayrak berilişi onda. Türkmen halk sazlary Türkmeniň bir saz sanatynyň özüni, hamir maýasy sebäp ýalňyşmaz. Indi elbetde ol halk sazlaryny saz döredinde nirede nähil ýagdaýda ulanmalygyny siz gowul ýaňdy. Ýöne biziň gurrumyz bu sazlaryň, halk sazlaryň aýratynlygy barada däli. Halk heňleriniň saz eserlerini döredenligi barada biz bilýär. Siziň bir näçe sazlaryňyz bar. Peni nağmalar diýdi, ýa-ni gelneje maýdyk geçdi, uzuklar, bentler, ana şolar barada goşmaça nähil pikirler ýöretýäňiz? Şo halk sazyny edil öz heňiň ýaly edip täzeden şonu eser döredeninde çemeleşmeli. Ulu sazlarymyz bar. Ene şol öz başyna bir simfoniýa ýaly eser diýilip. Elbetde ol dutarda çalnanda şonuň ýaly ol. Ýöne her bir zadyň özüniň bir demalşy bar. Ene dutar sazlaryň özüniň bir demalşy bar. Ene şonu simfonik orkestra geçireninde simfonik orkestranyň özü ören kän gulakly sazlarylar çalym edýär. Ene şonuň üçin simfonik orkestraň özüniň bir demalşy bar. Dutar sazlaryny ondan simfonik orkestra geçireninde simfonik orkestraň demalşyny bermeli şoňa. Ona simfonizasiýa diýilýär. Ödem şol saz eserler gysga gowrumly sazlar bolup bilýär, bir näçe böleklere bölünen sazlaryňyz bolup bilýär. Şol eserler. Hawa, ine ýanky nusgaw sazlarda da bar ol. 2 bölümli eser, 3 bölümli eser, 4 bölümli eser diýip, ondan başga da toplum ýasaýan eserler, mysal üçin süýüt diýdi. Ine şoňa janrlar bar. Uzuklar, sazlar rowaýat bolanda ol bir kiçirek destan ýaly. Kiçik bir özüniň mazmunçygy bar. Onu bizim belli halipa, mukamçy kompozitorlarymyzdan dutarda ýerine ýetirenler şo uzuklaryň. Umuman hawa, şonu esasen ödenýär nowadyň dutarda çalşy bar. Ondan başga dene Kurt Yakup onu bir kiçirek destan ýaly edip aýdypdyr. Ol hem aýdymly, hem sazly diýilýär. Indi siziňki nähil tapawutlanýar şondan? Şekiller gözüňde janlanyp bilýärmi? Aýtsam, olar 3 tane gaýt dogan. Ine uzuk, näzik, lälik diýip, olar meýdana çykyp, gelin läle kakyp, bätleşeliň diýip, şeýdip ine şol sazlar rowaýatyň özününi düzýän ýanky olaryň läle kakmakdaky bätleşigi. Ine men şonu simfonik orkestr üçin ýazmagy arzu edip geçdim. Sebäbi onuň şeýle bir şahyrana, şeýle bir nepis süjet da. Bu arzu ýöne ýerden näler ýa-ni gelneje maýty 3 gyzyny gödegine getirip şolara bagşlabam döretben itleýädim diýdi-de. Elbetde uzuk, näzik, lälik diýilende şol öz gaýdlam gödem öýlärdi. Ine şeýdi ondan şo sazlar or dörede ýadaýymda, ondan şo gaýdlarma bagşlaryna atyp şonu arzu etýärdim. Häzirki döwürde men o saz dorlugyna ýazyp gutargamok, men şo uzugyň lälesini ýazdym. Hem näziň lälesini ýazdym. Arasyna başga işler, zatlar düşüp, inni şo wagtky edip beren işimi tamamlasam, ondan inniki ýazylmaly saz läleň lälesi. Läleňkine hökmen ýazmaly barsyňyz subhanallah. Hawa, ene öňünde men borjum bar da. Festivalda Moskwaly sadanna klarnetde hem-de pianinoda ýerine ýetiren
Indi size şeýlerek sowal beresim gelýär. Siziň bir näçe aýdymlaryňyz bar döreden. Indi şol geçmişde de ýa bolmasa häzir kunlarda da haýsy şahyrlaryň döredijiligi siziň döredijiligiňize täsir edýär? İtalman Nurif, Haley Paşa Hayrman, şonun bilen kän çağalar üçin aýdymlar ýazdım, hor aýdymlaryny ýazdım, ýekerlikdäki aýdymlary ýazdım. Agelde Allah Nadaryfyň goşgularyna, ondan Atacan Tağanyň goşgusyna eserler ýazdım. Ondan esasan ýene de bir adym tutmaly şahyryman döredijiligiň ören, ýokary hasap edýän Nowatly Rejepow diýip biziň Haley Paşa Hayrman ine şoň goşgularyna kantata ýazdım. Gurban Nazar Ediýewiň goşgularyna eser ýazmagy gowaran. Ýene de bir adym tutasym bilen Atamurat Atabaýew. Atamurat Atabaýew bilen gowrumly eserler ýazdyk. Ine häzirki döwürde bir amala aşyrlayan işler. Ya bolmasa siyasatda bolsun, ykdysadyatda bolsun, medeniýetde bolsun, ya bolmasa ine biziň tutuş Türkmenistan guruluş meýdançasy diýen ýaly bar. Haýsy vilayata, haýsy etraba barsaň, galy bersede esasan biziň öz paýtagtymyz. Nähili owadan amaratlar, howa, köşkler, ondan ine sport meýdançalary, bedewleriň aýlawlary, vilayatlara baranyňda teatrlar, ya bolmasa kitapxanalar, ine şo zatlary görüp ýörsäler. Oňar zatlar ýok da. Ine häzirki döwürde diňe bir türkmenleriň özü däl ol. Bütün dünýä akrar edýär Türkmenistany, nähili bir owadan ýurt bolanyny, Aşgabaty görmegi her kim höwes edýär, arzu edýär. Ya bolmasa biziň awazamyz alyp görseňiz, Aziýanyň merjendi ýalar oňa. Ya bolmasa Aşgabaty Akşeherim Aşgabat diýilip. Ine şo näzatlary wasp edip her döredijilik adamsy türlü eserler döredýär. Matumly Pragaýyň Türkmen binasy diýip goşgusy bar. Gurtugum aslında bilgil bu zeminiň myhydyr, gedel or Erkan madam budur ki Türkmen binasy diýip dabar. Şol 18-nji asyrda biziň häzirki Erkana döwletimizi, bagtyar döwletimizi öz kalbynda eýän gurky deneken ol. Şeýdi ondan Türkmen binasy atly wasfnamany döretdim. Gowy işlerin hemmesinin başında biziň hormatly prezidentimiz dur. Hawa elbetde şu döwürde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dagymyzyň alyp barýan bir daşary içeri siýasatynyň netijesinde bugun Türkmenistany dünýä ikrar etdi. Onu da ösen döwletleriň hataryna görýärler. Häzirki günde biziň ýurdumyz dünýä döwletleri bilen özara gatnaşyklar ýoly goýdy, ösdürdi. Şoň üçin medeniýetimizden masyň otymyzdan bar, ykdysadyýetimiz bar. Ine bu ýurdan tiziň töweleme öz prezidentleriniz şu ýurdu bilen ösüşi, ykdysady taýdan, umuman başga bir uğurlar taýdan, siýasat taýdan ösmek üçin halkara derejesindäki işler alyp barýarlaryny aýsenem. Keçigiýdiňiz enesem, aýsenem siz üçinem şu döwrümüz, döwranymyz, gahrman arkadamyzyň alyp barýan siýasaty dogrusyna bir öz buýsançly gurulmaryňyz ýetik bolsa gerek.
Doğrudan bu insanlarına beğenmeyene fırsat öğren köp. Men ödüm ne 4 çağ necesi teatrda yine or bäwejimiz bolýar. Yaşadınca var. Diyecek olyandadım. Mektep okuwçy çağamyz var. Birinji sınıfa giden çağamyz var. Çağalar wagtynda terbiýelenýän çağamyz var. Hemem ýa-da dowlan bäwegimiz var bolen. Ähli tapgyrlarda ýurdumyzyň ýygy derli ene teada olan bäwege çağa bizim ýurdumyzyň geljegi olan nesile edilýän aladalary hemme urlarda görünüp dur. Häl gaýdyşym ýalagam men Antanperverlemler Üniversitetinde işleýän wagtymam taliplara, ýaşlara, yetkinjeklere edilýän aladalary öz gözüm bilen görüp halkara derejesinde bizim ýurdumyzyň çykýanlygyny görüp ören buýsanýar, hemem gowanýar. Şu wagt bolsa, indi Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar gazmasyna işleýärdi. Görüp otyr, halkara derejesinde Türkmenistanyň şu alyp barýan siýasatlarynyň gollanýanlygyny görüp Türkmenistanyň raýat hökmünde, ene hökmünde gowanýan, begenýän we hormatlar katagynda taňry ýalkasyny aýdýan. Aýtynım häzir kunna döwlet siýasatymyz ähli halkara guramalar tarapyndan şol bir sany Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan uly gollawa eýe bolýar-da. Bu üçin aýdyp bilýär, gahrman arka dagymyň hormatly prezidentimizin döwlet adam üçindir diýen siýasaty diňe bir biziň ýurdumyzda gollaw eýe bolanok eýsem dünýä bilen baglanşykly teklipleri Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan uly gollawa eýe bolýar. Iqrarnama hökmüni öz beýany tapýar-da. Gaýjylen biziň ýurdumyz, döwletimiz bir tarap döwlet hökmünde dünýä boýunça parahatçylygy, dostawlyk gatnaşygyny öňe sürýär. Hem hoş niýetli, tanperwerlik gatnaşygyny. Şol wagtda ýa bir uly wakat New York şäherinde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 73-nji sessiýasy geçdi. Hormatly prezidentimiň teklip eden 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanışmak ýyly adly kararnama bir agazdan kabul edildi. Bu Türkmenistan ýurdu döwlet üçin hem dünýä döwletler üçin uly taryhy waka. Hakykatdan hem aýjylen biziň döwletimiz alyp barýan siýasaty bilen dünýä jemgyýetçiligine hem öz goşundyny goşýar. Garaşdyrylmada bagyşlanyp ýene de türlü işgärlere watanyna tüýdügi üçin medal berildi. Şonda men gaýnyma da berildi, Hasan Süleymanjan sonra başlady. Babama da berilipdi. Şu nädip şonu alyp bolýar? Ne arzuwy? Süleyman. Babamyň nemet. Watana olan söýgüsü üçin medal. Elbetde watana goşandy goş. Özü kim bolasy gelýär geljekde Süleyman? Injinier bolasyn gelýär. Sen şu 4-nji sınıfda okuyan ekeniň. Haýsy mektepde okuyan? Burada 35-nji mektebinde okuyan. Onuň mektepde muallimiň ady kim? Muallimiň ady Enes muallim. Injinier bolmak üçin nämeler bilmeli, näme etmeli? Matematika bilmeli. Onuň Tehnika, fizika. Indi bu fizika tapağına geçen nersin sen? Indi bizde tarih tapağı bolýar. Onuň sen şol tarih tapağına sabırsızlyk bilen garaşýarmy? Injinier boljak bolsaň zähmet tapağına gowy okamaly. Men gowy okuyan. Gowy okuyan. Maltum muly çekseň jepa jeber bil. Maltum muly çekseň jepa jeber bil. Hudaga hoş gelir şükür sabır bil. Kılça cana gadıl teni gabır bil. Gadıl tilin ferler eken ölüm tut. Kılça cana gadıl teni gabır
Suhan ağa, eger mümkün bolsa sizin ilmi işleriniz barada da biraz söhbet etsek, sebäbi biz bilýär sizin bir näçe okuw gollanmalaryňyz bar. Sazy gurundan, ýa bolmasa ýazan bir näçe ilmi makalalaryňyz bilen bir hatarda şo ýerde ilmi sazlaryň derin gelişi ýa-da sazlaryň aýratynlyklary bilen baglanyşykly bir näçe maglumatlar çap bolan kitabyňyz bar. Moskvada aspiranturany gutoruk gelenimden soň Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Tarih Institutyna sazşünaslyk uğurdan aspiranturaga girmekligi teklip etdiler. Täzeden ikilenç men aspiranturaga girdim. Ine şeýdi ondan sazşünaslyk uğurdan aspiranturana mutardym. Indi ýazmaklaryň özü bir aýratyn döredijilik da, Suhan ağa. Bul uğurdan bir halipe görmeseň ýa bir şol uğurdan bir tebigy tarapdan berilmeseň ýazbam bolalak islen zadyny, aýdaýyn zadyny. Türkmen sazynyň milli aýratynlyklary hem onun kompozitor döredijligine täsiri atly almy iş ýazyp, ondan o zatlar goralmanyň arly. Soň häzirki döwürde indi hormatly prezidentimiz täzeden ulama, bilime, uly üns berip aspiranturalar, doktoranturalar açylan soň men konservatoriýada işläp ýörenerimde ýene de şol bir dissertasiýany tamamlama köwesi dörep, şol ulama işi häzir men tamamlap goramaklyga taýýar edip goýdum. Taşynda galan maglumatlarym kände. Ene şeýdi bolsaň şol maglumatlaryň hemmesini jemläp men Türkmen sazynyň teoriýasy atly kitap ýazdym. Ene ony häzirki döwürde Türkmen Milli Konservatoriýasynda şol sazşünaslar şol Hünär sapagyndan okuw kitaby hökmünde okaýarlar. Ondan öň 2008-nji ýylda saz teoriýasynyň esaslary atly okuw kitabyny ýazdym. Biz şo kitaby häzirki döwürde täzeden ikinji neşir etjek bolýar. Ýene de aýdasym gelýänler şol Türkmen sazynyň teoriýasy kitabyny men Moskwaga baranymda Moskwada haladylar, şonu rus diline terjime etmegi muhaýyş etdiler. Ýene häzirki döwürde şoň terjimesini gutardyk, şo kitaby çykarmakçy. Sizin ýene de şu saza değişli bolan kitaplary redaksiýerlan kitaplaryndan barmy gany? Geçen asyryň 20-nji ýyllarynda folklorçy alim Viktor Uspensky Türkmenistanyň hemme owalaryna, şäherlerine aýlanyp şol türkmen sazyny ýazga geçiren adam ol. Rus diline çykan ödem onuň özü derrew dünýä derejesinde meşhurlyk gazanan, ingliz dilinde de çap edilen kitap ol. Ine men aýtjak bolarym, ine ýanky nota ýazgylary edilen, ondan şu taryhy maglumatlar ýygylan, ondan ine ýanky halypalaň ýüz keşbi surata düşürilen, ine şonuň özü bahasyna ýetip bolmajak zatlar da taryhy maglumatlar. O kitap ilk 28-nji ýylda birinji tom çapdan çykýan, ondan 35-nji 36-njy ýyllarda onuň ikinji tomy çapdan çykyp hormatly prezidentimiň mirasa sarpa goýmak we watany özgörtmek şygary aslynda ene şol miras uly depgin bilen öwrenilip ene şolaryň arasynda şol türkmen sazyny kitaby türkmen diline terjime etmek işleri döredi. Ene şeýdi bolsaň maňa almy redaktor teklip edilip şol kitaby men iş edindim. Gahrman arkadaşymyň tagallasy bilen bugün köňe geçmiş taryhymyzda, häzirki günümizde we geljekki bir ösüşli günlerimizde uly üns berilýär, oň alada sedilýär. Hormatly prezidentimiň ýol başçylygyna bugün köňe çekseň zähmetiň hödürni görüp bolýar. Sizin şu alyp barýan işiňizde ýaşlary terbiýelemekde, bir ýaş kompozitorlar kemale getirmekde alyp barýan işleriňizde de aýdyn görmek bolýar. Indi bugün köňe şu ajaýyp zamanamyzda ýaşaýan her bir halipa, her bir ýaş zekin
çyn yürekden buýsançly gurrunlaryny, gahrman arkadamyda bolan hoşallykly sözlerini beýan edýärler. Ne şu pursatda size mümkinçilik döreýär bir arzularyňyzdan beýan edip bilersiňiz. Her kim öz etmeli işini edip watanyň aladasyny etmeli, watany özgörtmeli, öz eden zähmetini halal etmeli. Ine şeýle ondan şol bizim yurdumuzda edilen işlerin esasy maksady şol. Ine şu zatlarynyň sakatynda bizim hormatly prezidentimiz doğru. Türkmen halkyny dünýä tanatmakda eden ören kan ulu işleri var. İl yurt behwetli alyp barýan işlerinde hormatly prezidentimizin işi rowaç bolmagyny arzu edýär. Jan sag bolsun. Şu tutumly işlerim elmedama rowaçlantyn. Köp sağ olun. Beren gyzykly gurrunlaryňyz üçin, täsirli söhbetiňiz üçin, siziň maşgalaňyz bilen tanşanlygymyza, ören şatlygymyza ýene bir gezek beýan edesimiz gelýär. Mundan beýlegem janyňyz sag bolsun, alyp barýan işleriňizde hemişe üstünlük gazanyň, öz çağılaryňyzyň, aktyklaryňyzyň nesip bolsa geljekde çoğuluk görersiňiz, çoğuluklaryňyzyň bagtyna guwanyň. Elmidämi watanymyzyň ösünçine de münasip goşun. Sag olun. Anha edip telegörjülerimiz gepleşigimiziň şu gezekki sanyna Maya Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň kompozisiýa huneriniň halipa muallimi, Türkmenistanyň sungatda at gazanan işgäri Suhan Töleýewiň Agdybir hojalygyna mehmançylykda bolduk. Biz de ýene bir ýola dünýädäki gowy zatlar arzu edýäs. Biz bagtyar zamanynda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işler mundan beýle rowaç bolsun. Arzularymyz hiç wagt ýolda adaşmasyn. Goýalaryň iň ardalan ýani, iň halan ýani ýetilmeli menziline barp ýetsin. Hoş sag bolun, edidi leşler.